Gepler Adatlyk radiosu. Täze owalar, ýaşaýyş bünyady nähil tutulýar. Şu tema bagyşlanan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Anna Gurban alyp barýar. Türkmenistanda ýene bir nusgalyk owa gurulmaly edildi. Bu owa derwede trawyny gurulur diýip hökümet maslahatyna aýdyldy. Maglumata görä bu owada 1500-den owra kuzgus saý guruljak. Beýleki zerur binalar hem taýýar edilip ulanylmagy beriljek. Emma bu habar Azat habaryň okujylaryna dürli garşylykly pikirler döretdi. Şol handa Türkmenistanda gurulýan täze owalar ne derejede oýlanşykly gurulýar, olaryň geljegi nähilliýen soraglar hem bar. Biz bu mesele barada pikir alışmak üçin yerli synçylar, siýasat aktivist Nurmehmedi, publisist ýazgy Amanmurat Bugaýew, Şwesiýada ýaşaýan Türkmen aktivisti, Türkmen parlamentiniň odalky deputaty Halymrat Söýün tegelik stol söhbetdeşligine çağırdyk. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Hoş gördük. Odaly Amanmurat Nurmehmet size sorak bermekçi bolýar. Sine şu derwede de gurulmaly täze meselesi bir topar garşylykly pikirler döretdi. Şu Adat habar okujular bu mesele bir hil geň alypdyrlar. Olar şu çölüň içinde suwsuz ýerde oba gurulmagy nireden tapylandak diýen ýaly pikirler aýdypdyrlar. Galy berse bu guruluşyklaryň aňyrsynda pul ýumak meselesi ýatyr esasy mesele adamlar däýerlen pikirler hem orta atylýar. Siz bir de ýani ahil garaýaňyz. Amanmurat Bundan 64 yıl övel yatırılan Yervend rayonunyň säklerini derwede etrafynyň göredilmegi Türkmeniň ırtkal mekany belli bir wagtda gorogalasym bolan Garagumda täze owanyň düýbüniň tutulmagy gutlanmaly ýagdaý. Bedel spüýsünçe sebäp bolýan ratkan öne indi esasy da ýasyň yglan eden täze owa fiýasaty mallarçylygy aň bilim puwdony dolu weýran etdi. Derwede etrafy belki sol ýollugy düzetmegiň başlanmagy bolsunma. Derwede ýaly etrapları döretmek bir zeruriyet. Meselem Balkan vilayetinde şeýle etrafyň ağzyndan ikisini döretmeli. Amanmurat, sizin şu pikiriňiz bilen bagly maksat diýen okujymyz Azat habaryny okutganda şeýle tesir galdyrypdyr. Derwede Garagumyň ortasynda ýerleşýär. O taýda suw problemi. Başga ýerde yer ýok ýaly. Balkanda 3-4 etraf açmaly. Suw kän, oňa kelle gerek diýip ýapdyr. Yankı internet saytınızda çıkış eden dinleyicinin ya da okuyucunun ben fikirini ummana koşulayan oluyorun yerli ya da belettel ödüyen. Karagumda su neyse deysen ehli yerinde var. Onu alad etmeliso su alma olsun ya da olmasa bundan onu neş yıl olur. Gervende hem on tuğrağınak ovaları turva bilen Karagum kanalının fuel tilli, kabel tilli, solo ovaların da ehlisine Edil Aşkavat şäherindäki ýaly telefon stansiýasy işlep Aşkavat şäheriniň öňkü telefon stansiýasy umsundäki owalary berildi ýagdaýlar bilýänler. Ýogşan Amanmurat Nurmehmet siziň pikiriňiz. Benim pikirimçe Aşgabatyň ýylatyny Garagum ortasyna götürmeklikde hiç zeruriyet yok. Garagumyň içinde öňden ýaşap gören adamlar var. O taýda owalar var. Eğer şol owalara üns berilse, olarda ýaşaýyş, durmuş maksatlaryna laýyklykda bir işler getirilse, şol yeterlik bolarym diýen. Ontamam yankı Amanmurat'ın aýdyşyna görä, şu taýlyk suwepildir, telefon diýinler çekildirmeli, şonu bilem o. Olmanda bir ýyl mundan öň şoň aldatlary ýokdy. İstesine derweden ýanynyň öýjükli telefon boýunça da jang etmeklik ören hillalla. Ýoksa şularda sen şu gar boýunça. Men bilem ok diýen, ony nähili bolýar, sen bilmeýän zat bolsun ýok bolup gitýärmi? Yerwende iňaryndan bundan 10 ýyl owal fuel tilli. Hasan Aşgabat şäherinde telefon stansiýasy öýjükli telefonlara geçende öňkü 24-luk, 29-luk, 35-lik telefonlar ählisi umowalaryna hem de bizmeyne berildi. Hem de Komet Bağlı'nın o cülüme diýilýän owa berildi. Onu hem çünkü öňüne hiç taýdy bilen ok, onu bilmeýän zadyna inkar edip oturyn. O ýa-da telefondan Aşgabatyň öňündäki owalar berildi. Bilen ok. Telefon peşinden 5-6 ýyl var. Ýoksa men pikirimje ýaýyn bolsa taýda. Başsyna nur berdi. Yerwen owasy Aşgabatdan 180 kilometrlikde ýerleşýär. Derwede bolsa Aşgabatdan
300 kilometrlikte yerleşiyor. 230. Temel sanat gittik bir. 230. Bu telefon boyunca da zannetmek olmadı. Yoksa Satay'da demir yolum geçirilir. Satay'da demir yolun bir raziyetçiğim var. Satay'da karşılar var Satay'dan 10 kilometrlikte. Satay'da gelip demir yolcular ya karşılar Satay'daki akümülatörü işletseler. Ona özgürlü telefon işletmeli. Onun haiz etmeli. Şu azatları bilmeyen demeliler. Nurerdi bağışla sözüňi öleyin. Göçürmek meselesi elbette bu taýda başga mesele. Sebäbi häzir biz göçürmek hakynda gurrun edemiz ok ýa-da zaý ýykylan adamlar hakynda gurrun edemiz ok. Eýsem şo täze olaryň düýbüniň tutulşyny netijelik olaryň geljek barada gurrun etjek bolýar. Eýsem şo derwede gurulýan oba adamlar meýletin giderlermi? Aman rat bu dogurdanam şeýle mümkinçilik görýäňizmi? Adamlara şo taýda geljek barmy? Iş mümkinçiligi barmy? Ýaşaýyş mümkinçiligi barmy? Soň ýaly owalarda diňe derwede däl beýleki täze owalarda da şeýle mümkinçilik barmy? Adamlar soňa giderlermi? Şol derwede etrawyna şol täze owalary höwet bilen göçüp barjaklar juda kän. Men ýani başda da Niyazın täze owa tiýasaty bir tozdurdy Köni Türkmen owalarının ählisini tozdurdy. Owalarda ne iş varly, ne okuw varly, ne saglyk saklaýyş hyzmaty varly. Şendan iki owanyň çağalaryny ýygnap 9-njy klas ýa-da 10-njy klas açyp bolanok. Onuň ana warralara gitmek okujak çağalar bir doganlaryň ýaşamal. Bir owalarda kanunada owalar duruşma solat kanunokda owada galanlar iş özlep mezuri ýagdaýda owasyndan çykýan yaş ýigitlerin, yaş gyýylaryň enesi, atasy ýa-da has goloýlary olaryň ählisi ýalam gelip bir paýtagtda ýa-da beýleki bir iş tapylýan şäherlerde kireyne hükkän zaýda bir bolor-bolowsuz başlyklaryň ýeşetmädini çekip olaryň ýeýrenjini, hümürdüsini çekip şeýit ýaşap beren adamlar haçan öz owaňa dolanma mümkinçilik görese. Oňa ýetme näme wagtda ýöne dile zaýhalaryň bilen gel zaýa göçüp gelýäniň bilen mesele çözülenok o taýda. Ana mesele aman rat. Ýitirilen wagtlaň özüň olmak hakynda gurrun etmek gerek. Aman rat gel şo mümkinçilik barada gurrun edel. Sebäbi adamlar iş bolman soň, ýaşaýyş şertleri bolman soň şäherlere, goly ýerlere, iş bar ýerlere gidýärler. Şo çağalaryny okutmak mümkinçiligi bolman soň şäherlere ýa başga ýerlere gitmäge mejbur bolýarlar. Indi şo täze gurulýan owalarda şeýle mümkinçilikler barmy? Şeýle mümkinçilikleriň döredilýägini ananmamy. Sebäbi Garawe Kuwullan Geday Ahmet döwründe gurulan bir mülk ýermi, owa şekilli bir ýerde adamlaryň ýerlemänini gaýdylýar. Yok, Geday Ahmet'in fanamy ol her 2,5 kilometrden iki otogly hem de bir eýwany aşhanasy bolan jaýlar fandy her jaýyň darasy 2 kilometr çemeti ýerdi. Geday Ahmet'in neti Amderýan suwuny göterme nafos kanaly bilen geçirip Halat bilen Garawe Kuwulun arasynda bir ortaça 70-80 kilometr ýeri mülkdarlara paýlap bermekdi. Şol jaýlara mülkdarlar göçüp baran wagtynda bir wada giýrilge bolmaly. Olar bişen kerpiçden falan oňat jaýlardy. Ýöne muny başda Niyaz muňa ruhsat etdi. Oňa diýşedýän dedi, ýygynyna mülkberler vermekden bile urdy. Şeýdem o jaýlara göçüp baran adam ýok. Olar adamlar yer verilmän, fuw eltilmän, gaç çekilmän, adamlar ona barmadylar. Ol inni Ahal welaýatynyň derwede etrafy, eger döredilse Balkan welaýatyndaky owa etraflarynyň iş ýeri bilen üçletden mümkinçilik barmy? Siz ýa soňra görýäňiz, şoňa inanmarym diýip men dogry edilmeli işi bilýän. Men häzir bolundan gysga çykanaýyn. Ýöne şol ediljekmi, ediljekmi? Ine men muňa guwa geçip biljekler. Aman rat buga bagışlaň sözüňizi örenin mümkinçilikler edilmeli işler baradaky gurrunga geçmeden öň saatly ara kesmämizi eşitdireliň dinleýijilerimize ondan soň söhbetdaşlygy dowam etdireriz. Gaderli dinleýijiler, biz Azatlyk radiosynyň Tegelik tol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetyny agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönlün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurrun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirlerini aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli gurrun edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar azathabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Bizim internet adresimiz azathabar.com.
Facebook adresimiz Adatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz Adat Habar. Kontakt adresimiz Adat Habar bile ýazylýar. Gepler Adatlyk Radiosu hormatly dinleýijiler, tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Täze bolar ýaşaýyş bünyady nähil tutulýar. Söhbetdeşligi Türkmenistanyň ýerli synçylar Nurberdi Nurmehmet, publisist Amanmurat Bugay Şwesiýadan Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty Halymrat Söýün gatnaşýar. Halymrat Söýün, siz näme görýäňiz bu täze bolar bilen bagly meselede? Näme üçin bir gumeçini gurulmaly täze bolar? Näme üçin bir şäherlere ýakynrak ýerlerde, has amatly şertlerde gurulmaly? Bu ýerde näme mesele görýäňiz? Berde ýoşan bir komplekslen bir topar aýdylmaly mesele bar da. Ilkinji nowatda şu owalaryň bina tutulşy terk. Hem üçin sebäp ol hökümetden ýokardan görkezme bilen gurulýan jaýlar ýa owalar ol halkyň islegi bilen gurulýan ýa halky derkar ýa zerur bolan jaýlar ýa owalar diýip aýtmak bolmaz. Sebäp öňden şol okuzylyň ýazan wady bilen men razylaşýan da ilkinji nowatda bu owalaryň guruluşy pul ýumak üçin edilýän zatlar. Sebäp şol jaýlaryň asasy bir tipde gurulýan jaýlar, o jaýlaryň syýasy söz bilen aýtsak harby kommunizmden habar berýär, bir sallatlaryň eserlerin kazarmasy ýaly hemmesi bir meňzeş bir tipli, ähli şol arzan pula satyn alynan proýektler. Men ýöreýte gyzyklanyp gördüm şol Şumal Türkmenistanyň şol owalarda gurulýan jaýlar bar, tipaz jaýlar, şolaryň emmesi nusgasy ol Taýlandda gurulýar, has enaýy has owadan Taýland haklar, ýöne şolaryň emmesi bir tipli jaýlar, şoň öz bahasy $10,000 geçenat ählisi. Ýöne bizim halkymyza näçe $1,000 hödür edilýär şol jaýlar. Ondan her bir adyma şol beton jaý gerekmi? Ya gerek däl. Eger hökümetiň beýle puly kän bolýan bolsa, öz halkyň şeýle gowy görýän bolsa, onda menne ikram teklip bar. Birinjisi, ýa satynjalar öýlenen magalyna hökümet döwlet şolary aýdaly $50,000 kredit pul berýär diňe jaý salynmak üçin. Şol 1 ýylyň 2 ýylyň dowamyny adamlar jaýyn salynyp, şoň kwitansiýalaryny satyn alan materiallaryny guruluşyny ýerine ýetiren ustalaryň hak tölegini hemmejini kwitansiýa bilen getirip aýdaly şol salgy edarasyna görkezilene şol pul şolary prosentsiz usul hökmüne kabul edilýär. Ýewropada şoň ýaly düzgün bar. Ondan bir tipli gurulmalar adam $50,000 eline alana islenip 2 etaż jaýyn gursun, 1 etaż gursun. Ýöne onu hemme kişini bir Şumal Koreýadaky stroýdurdan ýaly etmek gerek däl. Näme üçin edilýär? Milletiň birinji nowbatda mertebesini kemetmek üçin edilýär. Ikinji nowbatda Halymrat Söýün şu adamlar höwet edip alýarlar käýerlerde şu jaýlary nowbaty durýarlar diýen habarlarym bar. Siz näme üçin bu adamlaryň mertebesini kemetmek hasaplaýaňyz? Belki döwlet kömek edýän adamlar hem muny gollaýandyr, ýoksa bu zatlar dowam etmez ahyrin. Jogap berýän. Adamlar şuň näme berilse-de aljak. Sebäp adamlaryň şumal jaýlysynyň jaýsyzy köp. Bu ýa bir masalyda 4-5 masala bolup bir jaýyň içinde oturan türkmen masalasy azlar. Olar şumal tawukket gurup berseňe bolar mezbur şulatlar satyn almak. Halymrat bagşla sözüňi ölen belki ýurt içinde näkilere nowat berer. Amanmurat bu dowrdan ama adamlar mezbur bolup alýarlarmy şu jaýlary ýa da adamdan höwet edýänler emmi? Höwet edýänem kan mezbur bolup alýarlar. Şol jaýlaryň çylgysyny hukman şol jaý mellekler berilen adama men mellekler diýýär, jaý şol tanıdık jaýyň çylgysyny proýektiniň şol mellege hukman satyn almaly. Taýdan ştaýdanmas men ýa. Ol özde oýunçy çylgysyn bilen okşol bir etrabyň şäheriň arxitektura bölümine bir otyr bir ikranat jaýyň çylgy proýektini kompýuteryna goýupdyr. Şol inkubatordan çykan ýüzýäre tat otyr mellek berilen adama. Birem şol jaýy mellegeýetiniň özü salyp bilen ok. Şonu hukman döwlet reýislerinden geçen ýa döwlet elçiligindäki ýa da bolmaz hususy elçilikde guruluşy guramasy bilen şertname baglaşmaly şol mellekler berilen jaýhalja adam. Ine ondan guruluş materialyny haýlap alýanym, şol guruluş guramasy onu etdim, onça çıktı diýip şu iň gymmat bahadan guruluş materialynyň bahasyny goýýanym, özüniň zähmet hakynyň bahasyny goýýanym. Şol döwlet reýistrine hasabalynan guruluşy guramasy bir ikinji ýerden talan. Onu hem men ýogar edip tazdar. Aman radin siz şu talan diýen sözüňizi düşünürseňiz, bir tarapdan siz gowy iş edilýändigini aýtdyňyz, yerler açylýar, täzeler gurulýar, bu dogurdanam edilmeli. İkinji tarapdan siz talan meselesini ortaga atýaňyz. Bu näme gurulýar, bu näme talan? Talan men meselen öz ogulgyýym bilen, dogan garnaşym bilen, dost ýarym bilen jaýyň boyny ýetirsem, jaýyny salsam men hiç ýerli çykmajym bolmady ýa-da bolsa da az bolar. Ýa bolmasa
Halmıratçılık katı belettir. Bir boyun Demirgal tarafına Balkan vilayetinin Demirgal'ına şu çölünleri, onun begarslanları, apalar, yenenemi bir giden kırlar var. Şolun dağışlar, akdaşlar öyle. Yetler doğrundan 60-70 yıl olur. Ekologtaydan, ziyansızlığı, bağırlıktan geçirilen dağışlar. Muşadi onun Krasnovodsk'da zavod dönler, patı oturulan dağışlar olur. Şolardan atmağa yerli kuruluş materyalini kullanacak men. Ne derdim ben ondaşını granitten neler örtüvet değilse şöyle sağlam son yetmeyecek çıktı zıtlı cahiyetine cahil halacağı mecbur ediyorlar. Şolatlık olmasa yoğun olmasa cahil halıp bolanlar son kim ağzımdan 10 tane komisyası cahil kabul ediyor. Aman Murat, eğer şeyle talan olsa adamlar buna düşünmüyor mu? Ne yapçın onu kabul ediyorlar böyle yağda adamlar? Adamlar son gününe kailliğe vurur. Aman Murat, adamlar mecbur ediyorlar. Yoksun, yani aydı otuyor. Hakikatlerin var, aklı ağzının resurslar Balkan'na da kan gerek bolsa beyleki yerlerde de var. Ekologik taydan arası kuruluşuk materyallerken hemen has arzanış ya bir maşgala kurulma. Neyme deyin ben başka bir yerden firmanı getirip onu o nese pul töledi. Ölüm kuracak, boyunu yetirecek. Kalın dağıdın gelsin elektrikler etsin. Beyleklerin gelsin teknik işgarlar kurulmasın. Pazarın bezapasısın olur etsin. Ona hiç bir karşılık yok. Yönü ne için mecbur edelim milleti sol hükümetin kurun beton cahilini yaşamaya. Halmırat Bey'in bağışla Nur Mehmet'e de geçer. Doğrudan hem şeyle mecburluk var. Yine Türkmenistan'ın atava deyapları korumat koyuluyor değil ya. Yine aman radaydı otuyor oğlum kaydım bilen komşu oğlum bilen yoğur edip vuracak diye. Tavet doğruna da şeyle deyaplar vardı. Bina tutulurdu yoğur edilip. Zahilen son bile kurulurdu ya da bir örp biliyana kömök edilirdi şey edip. Zahir ardan amatlı düşürdü adamlara. Yine ne için şeyle yağday dörödü. Doğrudan hem şeyle mecburluk dörödüldü mü yurtta. Nur Mehmet. Ya bir Aşgabat'ın yeteğini alsan, Aşgabat'ın özünü alsan, bir kovullu, bir maşgala derip 4-5 tane maşgala yaşıyor. Onun birden yer versemem, bir yerde ketep kurtamam adamlar satak varacaklar. Bir mecburiyet esasında varacaklar. Ben sonralıkı cay alanların bilen gözüçüp gördüm. Sol cayları alan adamların gözüne oraya gemideki alınan caylar. O cayların ilk vakti 5 milyon manattı, krona pullon. Sen 7 yere yetirildi, sen 9 yere. Tayyar olan sen 1 milyar 400 milyona satıldı. Son mecbur olup alınır adamlar. Sonra sen yine biraz has öteveşenliklerini bilip son kutu aylarda onun hayatını ayırdılar. Sabir koşması binaları ayırdılar. Yine de cahil bakıp 1 milyar 200 milyondan azamlar şey demlerine de. O adamlar nereden tapılır çokuluyor. Ben son alçağı alıp getiriyorum bergidar değil. Yeverem ben bergide valiyem. Ama mecburiyet onu yerin ağızına gitmeye de mecbur ediyor. Adamları şeyle yazdığı almaklık cinayetçilik benim fikrimce. Nurverdi siz cinayetçilik diýäňiz, emma Türkmenistan'ın hökümeti adamlara ulukan mümkinçilikler dörediýänini, şert dörediýänini aýdýar. Hükümet diğer şartlarını kim için görüyor? Bunun için ne? İş yok yerinde. Mektepten yok yerinde. Tohum yok yerinde. Kim için görüyor? O pulsuzlar için, garipler için görüyor. Askıladın içindeki yasak verilirse tatlı sürüyor. Nur Mehmet, sizin pikiriniz çekim hökümet näme üçin adamlar şeyle mecburluğa şeyle ýagdaý tekleýär? Näme üçin hökümet adamlaryň bähwidini aranak? Devletin peýdasyna ya da devlete idare edilen peýdasyna çözüp bolýar. Eger de halka talap alsa, onu halkın içinden gol teklifler çıkardı. Bir kökünde derken gidecekler var. O sonra hüvvetliler var. Ama hüvvetine gerekmen götürüyor, bu yanlışlık bolýar. Nurverdi'nin şok näme üçin hökümet halka talap alman bir taraply hereket etse özüne peýda hasaplaýar. Doğrudan hem şey peýdamy? Bilim hükümetinin sonun yarattı. Bilim hükümetinin iyi sıfırlı demokrasiya değil. Demokrasiya bağlanın iyi sıfırlı değil. Bu didin zorluklu da. Bilim hükümetinin benim fikrimce halka mümkünçülük versen, halka talap alsan, onun isteği vardır. Onu dolandırmak kıyım düşer. Şununla alakalı fikirde adamların ben iyi şeysik gördüm. Onun idare etmek okuyum sonunla alakalı. Olur Hasan idare edip diye. Hasan'la ağırsız dilsiz millet olsa. Elbette son alakalı milleti idare etmeklik yenil. Nur Mehmet, hormatly dinleyijiler, şu ýerde habarçymyz Sultanyň Lewap vilayatynyň Garassyzlyk etrawynyň pensionerini 6 aýlan geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi dinläýin. Men Lewap vilayatynyň ýaşajysy. Mellek o ýerlerden berilen ýaşy wagt. Daşdan mene kumluklardan beri bize daş barmana ulağımız yok, o yerden mellek alıp. 2 oğlum öýlendirdim. Çağası bar 2 tane. Şu cay meselesi bitçi darlyk edip durandy. Şu barip bizlerin bolsa şu taş yerden ölçep berýärmi? Berýär.
daş yerden ölçep beriye de bize kıyın barmak, ulaq yok. Usta saklanda da ona 2-3 vaqtdan ahar bermeli. Biz uzak, ne dip baralığına ahar götərgunca yere. Yani şol kum yerler bolsa soýrek su ertildimi? Su yok, gaz yok o yerde. Hala tok geçirilen ok. Yollar hem yaman. Daş. Köçüp baracak, kum bolsa da yollar asfalt bolsa, gaz tok geçirilen bolsa baracak. Nedir bir häzir alıp göçüp baran hojalyk barmy? Kum yerlere. Var, alaç yok, baryalar köçüp. Bir-iki sene hojalıkla barıp yaşap duran. Özleri turuğa çekipme. Suam kıyın, eltmek kıyın su. Hormatly dinleyijiler, Lewaply Altyn aýlan söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Tegele stol söhbetdeşligimizi dowam etdirýär. Aman Murat bu siziň pikiriňiz içinde şu bir tarapdan siziň aýdyşyňyzdan urlokan zaýaçylyk urlokan çykdajalara getirýär halky, ikinji tarapdan hem şeýle oglaryň käbir ýagdaýda eger mümkinçilik döredilmese, şo taýda önümçilik ýola goýulmasa, suw mümkinçiligi weýleki ekrançylyk mümkinçiligi bolmasa, muň geljegi ýok. Siziň pikiriňiz şu ziýanly ädimlerden nädip saklanmaly, o täze meselesinde rasional pikirlense näil gelmeli? Näil mümkinçilik görýäňiz? Mümkinçilik näse diýsen bar. Meselem häzir garagumy bundan 10 ýyl öňki garagum diýip gözüňe getirmem ödem bolan sebäbi ine garagumyň içinden 2 anak demir ýol getirildi. Daşoğuz Aşgabat, ondan ol demir gazyk Günörtü demir ýolu biňe Türkmenistanyň öz içinden etýän möle 700 kilometre goloýlaya galandyk Kızılgaýa da biziň gurrun medýan bölümde deşlolum 400 kilometre goloýlayan demir ýol eýem işläp dur. Ondaşyndan şahsy ýollarynda mesela Aşgabat Daşoğuz şahsy ýolunyň beýagdy gowy. O suw ýok diýilýär, suwdan kämbat ýok garagymda. Kananyň suwuny eltilenem üçin Yerwende, Mehmet Ýara, Bokurdogo, Çalysy, ýene gaýra şöýle owalary eltilensin. Ol derwede bundan bir 6-7 ýyl ol boşadyldy. Onda boşadylmagynyň sebäbi derwede tutuş neşe garasyny urly neşe önlerýän gala. Onun ilatyny şu kumun içinde neşekmek bilen, triyek geçtirmek bilen meşgulluğunda doğrudan ama iş yok. Kim seni mehanet etse, kim seni kaka, kim seni tezene şeydi pislevullerin yerlerine mellekleri verip götürdülerini. Aman radin şeyle ýagdaý dören bol, seni doğrudan gelecekte şeyle dağıtların bolmalyk üçin iş yerlerine edip döredilmeli. Şoňa inni bir anamma şoň esasy goýulýarmy? Şu täze owalarda. Men şu anama täze owalarda öňümçiligi ýoly goýmak ol juda mümkin zat. Men özüm pikirdiýän ol ýurtda şol ýöner adamlar sürün edilen ok adamlary ýaşamagy şert döredilýän bolsa diýmek işlemäge, eklenmäge de şert döretmeli. Muny sınlaky arada etmeli. Ýa mektep ýok diýerler. Mektep bar. Mektebin okuwçy kontingenti ýok. Ya mektebin kudan bar. Şo taýda bir barjak adam ýoklugy üçin mezurluk bilen ýapylan. Olarlara düýün kun weýran edilen, täze owa fiýasy netijesinde weýran edilen zatlar dikeltler. O üçin döwlet tarapyndan birigiden investisiýa, birigiden dotatsiýa berek. Bu zatları döwlet derejesinde çözmeli ol. Täze owa köni owa däl şuňky Türkmenistanyň manlarsynyň ýagdaýy hakynda öňe elbetde programmalar zatlar we welin goşmasy bu programmalar zatlar kabul etmeli. Mesela Maýdanyň Marw raýatyna uçagy patiolog gulýar edilip tanly şo taýda iş dönüp sürülmem ýene gaýram ýoly goýulýar. Her welaýetde bir ýeri dikeldip galaryna da ay günüň gördüýsem dikelmez ol. Aman Murat bu şu owadaky adamlara eger şo zatlary ýola goýjak bolsalar mümkinçilik döredilýärmi? Şeýle mümkinçilik berilärmi? Hususiýetçilige ýol berilärmi owalarda mysal üçin önümçiligi ýola goýjak adamlara? Şeýle ýagdaý barmy? Praktikada, kanunda däl, praktikada şeýle ýagdaý barmy? Bar şeýle ýagdaý, praktikada bar. Memleketler berliýär şu wagt şol kumeteginden hem de kömekçi hojalyk üçin ýörüýte yerler berilýär. 10 kvota çenli hem Aşgabatda ýaşa berýärni. Dokumentden düzedip elbetde hem baran ähli işlewlerine de biz şu korrupsiýa diýdik, transparentlik diýdik, doğrularynys diýdik. Bir bilen yaramyz var. Ýöne umman şu wagtda kabul edilen kanun karar var. Prezidentiň gol çeken 2 saat goşmasy var. Ayarım bolsa goşmasalar bana gol çeklenme. O baltın kömek sözlerden döredip bilýän Aşgabatda koyun bir ýaşa bersen Aşgabat bu bolsa. Bu ýöne şu kanunun
Hükümre varlığını öyle koymalı. Bir adamla böyle canlanmalılar. Sol dedesinden yumruğu indirsen dağı deyip dursa, yüzünü istalan el dağılırsan dağı deyip dursa o değil mi? Bir düğülkün 8. klas bordan sorun depensen hakimlik türer verir de yağda şeyle yoksun. Bu aman rahat bu. Hormatly dinleyijiler şu ýerde tegelik dol söhbetdeşligine ara berip, şu tema boýunça adatkawarny.com'da açylan forma gelen teslenmelerin hem käbir bilen tanşalyn. Bu işi men kardeşim Sehradan haýyş etmekçi. Sağ ol Ýoşan. Biziň adatkawarny.com web sahypamyzyň ýöri tegelik stoly bagyşlanan bölümine gelip oşan tesvirlerin käbirlerinde Daýhan owlatly okyjymyz adamlara yer vermeli, yeri ömürlük vermeli, adamları bolosuz emma gymmat jaýlary zor bilen salyp berigi orja batyrmalylar. Bu edilen zatlar käbir adamlaryň baýama üçin ediler, emma umumy halka zyanyp öz garaşyny beýan edipdir. Jahil bilen tesiralaryň beýlik bir okyjymyz bolsa, adamlar öz behwitlerini düşünmeýär ýa-da onu goramaga düýpden taýýar däl. Döwlet başyndakylar jaý salyp ýa sallaryp halka satyp pul gazanjak bolýar. Ýöne adamlara ýaşaýyş jaý gurulsa, ýeni gowy, fontan köş gurulyp pul sorup oturlar diýip öz garaşyny beýan edipdir. Daşawdan sapara bilen tesvir aldyran ýene bir okyjymyz beýleki welaýatlerde täze owalaryň ýagdaýy nähili onu bilmedim. Ýöne şu daşawda gurulan ruh welent etrawy gaty gowy boldy. Sebäbi ol owanyň gurulan ýeri ekin ekmek üçin gowy ýerde. Ýöne derwede de guruljak täze owany hijem halamadym. Sebäbi birinciden o taýda ekin ekerýaly şert ýok. İkinciden hem aşawada hem daşawda gaty uzakda. Şol owada ýaşap şäherat nap işlerini bolmaýar diýip şeýlerek tesir aldyrypdyr. Maksat ady bilen tesir aldyran beýleki bir okyjymyz hökümet jaý salyp berjek diýip pul ýumagyň gowy ýoluny tapdy. Halka kredit berin, özüne nähil jaý gerek bolsa salar. Ýöne hökümet halka inanmaýar diýip tesir aldyrypdyr. Sehra, sağ ol. Tegelik stol söhbetdeşligimizi dowam etdirýäris. Halmrat söýün size gelýär. Indi Şwesiýada şu owalar meselesi nähili ikagada ýetseň, dogurdan bu owalar şu hökümet tarapyndan jaý gurulyp satylýarmy ýa-da bir ýerde başga bir sistema barmy, başga ýagdaý barmy? Ikagada. Berde iki tarafım var da hükümetin tayyarlayan zaýlarym var, ya individual zaýlarym var. O şäherde de şeýle, owa yerlerinde de şeýle. Berde şu hükümet eger öz halkyna kömek etjek üçin bolsa, ona ýa satymjylary we köp çağıly masgarlary prosentsiz suda vermeli. Ýa-da 49 ýyl ýa 50 ýyl ýan ştaýda şu Ýewropada şeýle Şwesiýada şolta. 50 ýyl suda berilýär, soňra dowamyny şonu çözülýär, hasaplaşmaly. Bir Halmrat söýün. Täze owalar ýaşaýyş bünyady nähil tutulýar. Hormatly dinleyijiler, şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň yerli synçylar, siýasat aktivist Nurberdi Nurmehmet, publisist ýazar Amanrat bugu, Şwesiýadan Türkmen parlamentiniň öňkü deputat Halmrat Söýünow gatnaşdy. Eger bu mesele bilen bagly siziň hem pikirleriňiz, aýtjak zatlaryňyz bolsa, adatkawarny.com'a girip öz belliklerinizi, pikirlerinizi galyryp bilersiňiz. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragada studiýadan men Ýoşan Anurwan alyp bardym. Ýene efir duşuklarymyzda senli hoş saglykda galym.